Aşgabatyň aeroportunda raýatlaryň daşary ýurtlara barýan uçarlardan zor bilen düşürilmegine degişli ýagdaýlar dowam edýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň migrasiýon häkimetleri raýatlara daşary ýurt pasportyny almak üçin internet arkaly ýüzlenmek hyzmatynyň hödürlenýänligini aýdarlar. Emma iş ýüzünde şeýle hyzmatlar el ýeterli däl. Hökümetçi Türkmen portaly neşri 10-njy ýanwarda çap eden maglumatynda Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň ýurdun raýatlaryna daşary ýurt pasportyny internet üstü bilen almak hyzmatynyň el ýeterlidigini dikkatine yetirýänligini habar berdi. Maglumatda migrasiýa gullugynyň web saýtyna talgy berilýär. We daşary ýurt pasporty üçin online arda ýazmagyň jekme-jek instruksiýasy hödürlenýär. Şol bir wagtyň özünde de agdalan bu hyzmat döwlet migrasiýa gullugynyň web saýtynda dogrudan hem göz öňünde tutulýar. Emma iş ýüzünde ne ýurdun içinde ne de daşynda işleýär. Finançyklaryň aglabasynda bu sahypa asla açylmaýar. Emma habarçylarymyzyň biri sahypany açmagy başardy. Ýöne ol ardany soňuna çenli doldurup bilmedi. Bu saýty synap gördüm, maglumatlary dolduran soň suraty ýüklemeli. Emma bu mümkin däl. 3 gezek synançdym başa barmady diýip habarçymyz 13-nji ýanwarda habar berdi. Daşary ýurt pasportyny almak meselesi Türkmenistanlylaryň en çemet üçin iňen aktual mesele bolup durýar. Soňky ýylyň dowamında ýurdun migrasiýa daralarynda ägir türlü nowatlar taklanýar. Daşary ýurt pasportyny almak üçin nowata ýarym ýyl öňünden ýazylmaly bolýar. Bu arada habarçylarymyz habar berýärler. Ýurdun daşynda ýaşaýan türkmenistanlylar hem biometriki pasporty almakda uly kynçylyk çekýärler. Azatlyň söhbetdeşleri Türkmenistanyň konsulhanalarynyň dokument bermekden ýüzörýänligini aýdýarlar. Hususan da Ukrainada ýaşaýan dinleýijimiz özüniň 21 ýaşly gyzynyň ýagdaýyny gurrun berdi. Meniň gyzym henizem Türkmenistanyň raýaty bolup dokumentlerini düzgünleşdirip bilmeýär, sebäbi onuň daşary ýurt pasporty ýok. Türkmenistanyň Ukrainadaky elçihanasy daşary ýurt pasportyny bermeýär. Olar özlerinde biometriki pasportlary taýýarlamak üçin enjamlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Ukrainanyň migrasiýa gullugy bolsa daşary ýurt pasporty bolmadyklaryň dokumentlerini sağlap bermeýär diýip efirde adynyň tutulmagyny islemedik dinleýijimiz 11-nji ýanwarda habar berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurt pasportyny almakda çekýän kynçylyklary bilen bir wagtda türkmen häkimetleri we gararsyz habar beriş serişdeleri raýatlaryň daşary ýurtlara goý berilmezligi bilen bagly ýagdaýlar barada habar berýärler. 13-nji ýanwarda Azatlyň habarçysy soňky günlerde Aşgabatyň aeroportunda raýatlaryň uçurdan düşürilmegine degişli bolan ýagdaýlar barada gurrun berdi. Hususan da migrasiýa resmileri Liwap vilayatynyň 2 ýaşaýjysyny Türkiýe barýan uçara goý bermändir we olara munyň sebäbini düşündirmändir. 10-njy ýanwarda Türkmen News neşri Aşgabatyň aeroportunda Türkiýanyň howa ýollarynyň Stambula barýan uçurundan 30-dan gowrak Türkmenistanlynyň şol sanda saglygyny bejermek üçin barýan ýolagçylaryň düşürilenligini habar berdi. Bu ýagdaý 10-njy ýanwarda bolupdyr. Maglumata görä soňky bir hepde goly wagtyň dowamında ýolagçylar uçurlardan köpçüliklen düşürilýärler we günde adamdan 10 adam ýurdun daşyna gidip bilmän galýar. Aeroportyň işgärleri munyň sebäbini düşündirmeýärler.